Türkmenistanda yeni ýolbaşy işgärler täzelendi. Türkmenistanyň Owa we Suw hojalyk ministri Uwedmurat Enermuradow wezipesinden boşadyldy. TDH-nyň maglumatynda onuň başga işe geçýäni habar berilýär. Döwlet medpugatyna görä prezident Owa hojalygyna kabul edilýän täze özgertmeleriň pudugy tejribeli hünärmenleri çekmeyi talap edýändigini aýdyp Türkmenistanyň Owa we Suw hojalyk ministri wezipesine Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň häkimi Annegildi Ýazmuradow belledi. Onu häkim wezipesinden boşatdy. Enermuradowyň başga işe geçýäni aýdylsa da onuň täze wezipesi barada maglumat berilmeýär. Şeýle-de döwlet hiçligindäki mediýanyň maglumatyna görä işte weberen kemçilikleri üçin Daşowut welaýatynyň Gurban Sultan Ejadynyň etrabynyň häkimi Sultan Murat Babajanow wezipesinden boşadyldy. Daşowut welaýatynyň Gurban Sultan Ejadynyň etrabynyň häkimi wezipesine Serdar Meredow bellenildi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 16-njy noýabrda gol çeken kararyna laýyklykda ol Daşowut welaýatynyň häkiminiň orunmasary wezipesinden boşadyldy. Wezipeleriniň boşadylan Enermuradowyň Babajanowyň ýa-da wezipe berlenen Ýazmuradowyň Meredowyň näme iş bitirip näme işleri bitirmänligi, olaryň terjime hallary, alan bilimleri we mundan has ödül ýelen wezipeleri barada maglumat berilmeýär. Adatça Türkmenistanda Owa hojalyk pudugyna kadr çalyşygy pagta ýa-da buğday harmanynyň ýygnalmagynyň ýa-da gawat getirilýär. Türkmen medpugaty 2018-nji ýyl üçin 1 million 50 000 tonna diýilip kefiýetlenen pagta plan borçnamasynyň artygy bilen berjay edilendigini habar berýär. Türkmen prezidenti soňky aýlarda bir näçe gedek ýurdun Owa hojalyk pudugyna alınıp barlayan käbir işler boýunça nägileligini aýtdy. 25 sentýabrda geçirilen halk maslahatyny prezident Berdimuhammedow Owa tenagat toplumyny özgertmegi maksat edinýändigi aýdylýan täze teklipleri hödürledi. Olaryň hataryny buğdaýyň we pagtanyň döwlet satyn alyş nyrklaryny ýokarlandyrmak, düşegiňsiz işleýän daýhan hojalyklaryň ýerlerini ellerinden alyp olary has önümçülükli işlejekdigi aýdylýan önüm öndürjülere 99 ýyl möhleti bermek barada täze çözügi tödürlenýär. Şeýle-de bölünip berilen ýerleriň adynyň 70 götürümine döwlet tabşyrygyna girýän ekinleri, galan 30%-ne bolsa beýleki Owa hojalyk ekinlerini ekmek barada teklip hödürlenildi. Maslahatyň ýyly 5-nji oktýabrda prezident Berdimuhammedow karara gol çöküp 2019-njy ýylyň hasyly üçin buğdaýyň we pagtanyň döwlet satyn alyş nyrklaryny ýokarlandyrdy. Şeýle-de oktýabryň aýagyna Türkmenistanda ýer gaznasy döredildi. Yerli finçler täze özgertmelere şüpheli çemeleşýär. Türkmenistan ýyly-ýylyna 2 ýyl bäri buğday plan borçnamasyny berjay edip bilmäni gelýär. Täze wezipe berlenen Owa hojalyk ministriniň bu uğurda nähili iş strategiýasyny alyp barjakdygy ma'lum näl. Türkmenistanyň vice-premierler, ministrler we häkimler şol sany media guruluşlarynyň we beýleki döwlet guramalarynyň ýolbaşçylary ýergiderli täzelenip durulýar. Olaryň käbiriniň işde kemçilik goýberendigi aýdylsa, beýlekler başga işe geçýän üçin diýilip wezipesinden çetleşdirilýär.